Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşyda baky tarapy ýurdumyzdaky täderki hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun, hurmatly prezident we Gurbanyňly Berdimuhammedow sanly uruw marhaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu halk hujurlyk toplumynyň puwdaklarynyň şöýleňi ýanwar may aýlaryna ýerine ýetirilýän işleriniň jemlerini mühim resmi amalaryň bir näçesiň tasamalaryna hemme döwlet turmuşynyň wajyp meselelerini garaly. Hormat prezidentimiz ilki bilen Sanul Gomarkaly Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aragatnaşyga çagyrdy. Döwlet başlarymyz mejlisiň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa şu ýylyň 5 aýyna Milli Parlamentiň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada habar berdi. Ýurdumyzyň kanunçy hukuk bunyadyny döwrüp aplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda giňmeçli özgertmeler maksatnamalaryny mundan meýlekde üstünlikli ösdürmek, watanymyzyň durmuş ykdysadyny ölçüni üpçün etmek, döwletimiziň demokratik esaslaryny putrandyrmak üçin ygtybarly bunyat bolup durýar. Hemde bir näçe puwdaklaryň gadyraşdyryş hukuk bunyadynyň kämilleşdirilmegine gönükdirilen täze kanunlary işläp taýýarlamak we hereket edýän kanunçy namalaryny kämilleşdirmek işleri dowam edýär. Ýylyň başyndan bäri mejlisiň maslahatlarynyň ikisi geçirilip, kanunlaryň we kararlaryň 74-si, şol sanyna Türkmenistanyň kanunlarynyň 40-sy we mejlisiň kararlarynyň 34-si kabul edildi. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlygyny ösdürmek maksady bilen mejlisi duşuklaryň 4-si geçirildi. Deputatlar bir näçe halkara we sebitara forumlaryna gatnaşdylar. Hormat prezidentimiz döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasla çuňlaşdyrmakda, halkara giňişliginde Türkmenistanyň eýleýän ornuny berkitmekde we öňe sürýän başlangyçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşandyny aýratyn bellädi. Döwlet başlarymyz binalaryň maşgala gymmatlyklaryny, ahlak görevlilerini saklamakda, üsüp gelýän ýaş nesilleri terbiýelemekde mühim orun eýleýänini nazara alyp, gelin gyzlaryň arasynda wagt nesihat çärelerini işleňleşdirmegiň wajypdygyny bellädi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew şu ýylyň 20-nji maýyna mejliste kabul edilen kanunçy tassamalaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin Milli Geňeşiň halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görýäni barada maglumat berdi. May aýyna Türkmenistan konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli alma amala maslahat geçirildi. Halk maslahatynyň agdalary degişi wagt nesihat işlerine, şol sanyna şanly senlere başlanýan çäreleri, daşgurşy goramak we ýurdumyzyň ekologiýa awadançygyny öpçün etmek, milli mirasymyzy goramak, üsüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhuny terbiýelemek, arasaçylyk we tagdyn durmuş ýölgelerini putrandyrmak meseleläriniň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşýarlar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň hüner derejesini ýokalandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullygy Akademiýasynda olar üçin okullar guruldy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň häzirki ýagdaýyny we döwletimiziň durmuş rugamy nazarlaýan siýasatynyň esasy urlaryny nazara almak bilen milli kanunçylyk bunyadyny döwrüp aplaşdyrmak boýunça zeruri işleriň geçirilmeligini bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine ýokary derejede taýýarlyk görülmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkaly ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatarlaryny güni ara gatnaşyga çagyrdy. Salam hormatly ministr kabinetiniň agdalary, beşiň ministr kabinetiniň Sanul Gomarkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlisde şuň 5 aýyny alyp baran işler netijelerine seyreder, şeyler taýýarlanan resmnamalaryň taslamalarını hem beýleki soralar ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier milli liderimiziň başlangyjy boýunça ähli bolganlarda durnukly makroiqtisady görkezleri öpçün etmek maksady bilen şu ýylyň geçen 5 aýynda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. 5 aýyň netijeleri boýunça jemi içerki önüm 6,11 götermäkdi. 2020-nji ýylyň degişi döwrülen deňişdirilenine jemi öndürilen önüm 5,10 götermek ýoklandy. Geçen ýylyň degişi döwrüne garanyňda böýlek satu harit dorançygy 17,5 götermäkdi. Ýanwar may aýlarynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň giýdici böleginiň meýilnamasy 120,14 göterim, çykdyjy böleginiň meýilnamasy bolsa 92,12 göterim ýerine ýetirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçen ýylyň degişi döwrüne görä 10,5 götermek ýoklandy. Büdjetden maliýeleşdirilýän we hojuluk gadaplaşygynaky döwlet kärhanlaryna rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtyna maliýeleşdirildi.
Erjelerin görnüşdäki o milli maksatnamasynda kesgitlenen işleriň çäklerine, hatabat döwrüne durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çağlarynyň hemde inženerçilik ulgamlarynyň gurulşyga alınıp barly. Vice-premier döwlet emlägini hususlaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilen toplumlaryň çäkler barada hem hatabat berdi. Şu döwürde jemi 52 tany döwlet emlägi hususlaşdyrly. Şeýlekem Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine bolan saparyň netijeleri barada hatabat berli. Saparyň başynda Türkmenistanyň wekiliýeti garaşly döwletleriň arkaçygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Duşukda ykdysady gatnaşyklaryň wajyp meselelerini garaldy. Hemde garaşly döwletleriň arkaçygynyň çäklerini döwlet tarih hyzmatdaşlarynyň geljegi ugrulary ketgiýetlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Müşekov, gelecek yıl için devlet büdjetinin taslamasını tayarlamak işlerini devam etmeli. Minister Kabineti'nin birikim ormasları birlikte 2020 yıl için maksatnamada işler tayarlamaya girişmeli. İktisadi çökünlük yağdaydan hem hal çalt depkün çıkmak hem bir maksatnamada esahi vazife bolupdur yani. Şeylem, iqtisadi çökünlüğün başlanmağından ululyk hem görkezlere yetmeli, kazanmaly. Bar olan mümkinçiliklerden uğralıp yurdumuzu ösürmek boýunça odal kabul eden döwlet maksatnamadan hem yerine yetirilmegini öpçün etmeli. Şoňla birlikde berilen tawşyklaryna garamadan häzirki wagtda çenli saglyk goraş hemde durmuşdadan goralyk hem ulgamlaryna ulu meşhurda maýa goýumlary görüntülmeýär. Hem belli geçmeýär. Döwlet emgekçilerine değişik kararlar hem desgalary hususlaşdyrmak hem de paýdalar jemgyýetlerine öwürmek işlerine has hem şartlandyrmak. Zähmet haklaryny tölemekde bökdünçlikler ýol bermeli däl. Bu işem bir gözükçülükde saklamaly. Näsel bir ýagdaýlary seljerinde işlerem talaba laýyk ýola goýmak üçin ähli zerur hem çäreleri görüm. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Abdurrahmanow gözükçü edýän pugdoklaryna şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Neftin gaz kondensatı bilen çykaryşy, nefti gaýtadan işlemek babatda gazanılan teknik ykdysady görkezler we ýetilen sepkitler barada hatabat berildi. Benzinin öňümçi boýunça meýilnama 112,18 göterim, dizel ýanyjynyň öňümçi meýilnamasy 100,13 göterim, polipropileniň öňümçi meýilnamasy 118,18 göterim, tuğuklandyrylan gazyň öňümçi meýilnamasy 115,5 göterim, tebii we ugurdaş gaz çykarmagyň meýilnamasy 116 göterim, tebii gazy eksport etmegiň meýilnamasy 123,17 göterim, maýa goýumlaryny özleşdirmegiň meýilnamasy bolsa 117,17 göterim ýerine getirildi. Şeýlekem vice-premier Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny 20-25-30 mikrometr galyňlykdaky gaplama örtüklerini goşmaça polipropilen örtüginiň aksadap görnüşiniň öňümçiginiň ýoly goýulanyny barada hatabat berdi. Polipropilen örtüginiň beýik görnüşi süýji önümlerini gaplamakda we sowatlyk önümleriň daşyny örtmekde giňden ulanýar. Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyny şeýle görnüşdäki önümleriň her ýylda 2000 tonnasyny öňürmek gözüňde tutulýar. Ol içerki we daşarky bazarlara uğradylar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, neft pugdogyna alınıp bolýan işleri düýpli seljermegi taşyrdy. Berilen taşyklary garamazdan bu urda henüz öňüdüşikler düýülmeýär diýip milli liderimiz bellädi. Döwlet başçylarymyz vice-premier gözükçü edýän pugdoklarynyň ýol başçylary bilen ýerlerde köprek bolup, pugdoklarda bar bolan meseleleri çözmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda ýalňyz energetika toplamyna daşar ýurtlaryň maýadarlaryny çekmek, daşar döwletleriň ýöňdewaç tehnologiýalary esaslanýan iri neft-gaz kompaniýalary bilen ýödary beýpiti hyzmatdaşlygy giňeltmek babatda bir näçe taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyna öňürilýän polipropilen örtükleriniň täze görnüşleriniň milli ykdysadymyzyň dürli pugdoklaryna işçiň peýdalanýanlygyny belläp, ýurdumyzda dürli görnüşli we Türkmenistanyň hemde daşar ýurtlarda uly istek bildirilýän dürli görnüşli neft himi önümleriniň öňürilýän mukdaryny köpertmek hemde görnüşlerini artdyrmak meseleläriniň wajypdygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew gözükçü edýän düzümlerini şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
O etnaga toplum boyunça önüm öndürmeň müçerleriň üstepkini geçenliň degişli döwürlen deňişlerlerine bu 3-den 18 götürmeden boldy. Şeýlikde Obagjylyk we Daşky Gormak Ministrligi boyunça bir görkezji 3-den 19 götürme, Tuğujylyk baradaky Döwlet Komiteti boyunça üstepkini 2-den 10 götürme, Türkmen Atlary Döwlet Birleşigi boyunça üstepkini 3-den 18 götürmeden boldy. Oba we Tuğujylyk boyunça şeýlik hem yerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, tuğuş yerleriniň tuğupçynçylygyny ýola goýmak babatda döwlet maksatnamalaryna gödüň tutulan deskalaryň gurulşygyna gönükdirilen maýy goýumlaryny öýleşdirmeň meýilnamasy 127,11 göterim berjaýdyly. Hormat prezidentimiň garamagyna ýurdumyzyň ministrlikleri, budaklaryň durmuş idaralary, häkimlikler, idara kärhanlar tarapyndan yer böýleklerini hemişelik we wagtlyň ulanmak boýunça teklipler hüderlendi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Orada Elif, şu ýolumuz boýunça näçe galla, näçe paýta anlar diýilip hem çaklamalandy. Arada işlemde, felçerinde hatabatyny berin. Näme häzir ekin meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasaly köpçülikden ýygnalyp başlandy. Orak hem mevsumlyk gysga wagtda. Gallanyň hem ýetkizine ýol bermeýän ýokary derejede geçirmeli. Mevsumda tehnikal hem böktünçü işletmeli. Gallaçy kärençiler bilen hem hazaplaşyplar öýür wagtyny geçirmeli. Şoň orada. Tabii. Gödüşlüge diýen produktlaryň ýol başçylary bilen etraplarda hem ýygy-ýygydan olup Dayhan birleşiklerin hem iyisini, oron hem alıp barısını yerine görmeli. Gerek olsa hem onlara zerur olan ehlem kömegi bermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Üwedow gödükçüge diýen ulag we aratnyşyk ulganlaryna şu ýylyň ýanwar-maý aýlary aralygyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe toplum boýunça hyzmatlary ýerine ýetirmegiň hemde önüm öndürmegiň meýilnamasy 117,11 göterim ýerine ýetirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça öz işlepgini 104,10 göterme, Türkmen Awtologlar Agentligi boýunça 136,17 göterme, Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça 152,16 göterme, Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça 108,10 göterme barabar boldy. Hatabat döwründe Türkmen Howa Ýolları Agentligi boýunça degişli işler geçirildi. Ulaglaryň ýakly görnüşleri boýunça ýük taşymagyň meýilnamasy 102,17 göterim, ýük dolanşygy boýunça 104,18 göterim ýerine getirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Ewedow. Ýa-da döwürde uly kampaniýalaryň näme maliýe ýagdaýynyň durnukly bolmagyny gazanmak bir esasy wazife bolup durýar. Koronavirus bilen bagly ýagdaý tamamlanýança olaryň ünlüksüz hem işlemeğini üpçün etmek, öğren hem bir mühim vazifeler. Zahmet haklarını tölemek, mali hem borçlarını yerine getirmek için seri işlerler olur yani. Allah hem kampanyaları gollap durmalı. Yurdumuzda elektron hem senaatini döretmek koyunca işler hem başlandı. Yani entak Muharrem'den bu işler yeterli tepkini hem alıp barmaya. Bir ilkinci navatta hem hünermenle yetmişçili ulanmak. Näşe orada siz bir ýagdaý bek terjerinde hem işleri talap alak ýola goýmak üçin zerur çäreleri görün. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gödükçüge diýen düzümlerini gurulşyk senagat we energetika pudaklaryna Türkmen Hime Döwlet Konsernine paýtagtymyň häkimligine şu ýylyň 5 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýylyň başyndan bäri gurulşyk senagat toplamyna ölümçük we hyzmatlary ýerine getirmek boýunça meýilnama 130,10 göterim ýerine getirildi. Şunda ýetiştepgini 118,12 göterme deň boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça hatabat döwründe işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 108,19 göterim berjaýdyly. Öz tepkini geçenliň degişli döwürlen deňişlerine 100,10 göterme barabar boldy. Tenagat we gurulşyk ölümçük ministrligi boýunça önüm öndürmegiň we işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 124,16 göterim ipsin edildi. Öz tepkini 119,5 göterim ýerine getirildi. Hatabat döwründe energetika ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 120 göterim ýerine getirildi.
Ölümçük görkezlerinin öz tepkini 121,10 götürme deňmeli. Türkmen Kimya Döwlet Kanserinin tarapyndan Atabat döwrüne öňüm öndürmeň we hyzmatlary ýerine ýetirmeň meýilnamasy 162,10 götürüm ber jaýdyly. Öz tepkini 133,19 götürme barabar boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 120,18 götürüm ber jaýdyly. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Durduliyev, Howanyň asy döwri ýetip geldi. Şoň arada, vilayetlarda, şäherlerde we metraplarda ýanyna garşy howpsuzlyk düzgünlerini hem ber jaýdylyşyna berk göz süretdi. Deshalarda we binalarda ýanyna garşy ulanylýan enjamlaryň, howlullaryň hem de beýlik terişlerin bardygyny we gurotdygyny hökmany barlamak. Şeýle kondisionerlerim, beýlik soğuducu enzamlary ulanmak üçin hem elektrik energiýanyň artykmaç sarf edilmegini azaltmaly. Köçeleri ışıklandırmak, durulýan mahawatları hem gorplanmak, taşyryk hem düzgünli üpçün etmeli. Elektrik energetika boýunça içerken halkara taslamalaryň hem durmuşa geçirisine edil odolko ýa-da aýratyn üns bermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Galijew şu ýylyň 5 aýyna gözükçüge diýen söwda we dokma toplumlaryna hemde telekeçilik ulgamyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 2021-nji ýylyň geçen 5 aýyna söwda we daşary iqtisady aratnaşyklary ministrligi boýunça söwda doranşygynyň öz tepkini geçeniň degişli öwrülen deňişlerine 109,11 götürme barabar boldy. Ýönürilen önümleriň öz tepkini 109,12 götürme deňmeli. Dokma Senat Ministrligi boýunça geçenliň degişli öwrülen deňişlerine nak ýüplegiň öňümçigi 112,14 götürme, nak matalar 101 götürme, tikin we trikotaj önümleri 124,11 götürme, güýen önümleri 100,16 götürme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça haly önümlerini öndürmeň meýilnamasy 114 götürüm ýerine getirilip 134,5 götürüm üziş tepkini üpçedildi. Döwlet taryhçy mal birjasy boýunça hatabat döwrüne birja sewdalarynyň 120 geçirilip 12.835 şertnama hata boldy. Sewda Senat idarasy boýunça hatabat döwrüne ýerine ýetirilen işleriň öz tepkini 105,5 götürme barabar boldy. Telekeçige berilýän gollawyň netijesinde Senatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary ýurdumyzda öndürilýän obagçylyk we adyk önümleriniň möçürlerini artdyrmaga işe gatnaşýarlar. Şol önümleriň öndürilişiniň öz tepkini degişlikde 126 götürme hemde 106,16 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Galijew, bir sarf edilýän garyplyň öndürişini arttırmak boýunça işleri dowam etmeli. Hem howan hem asy döwri ýetip geldi. Şoňra da doňdurmany ýa-da miýe mahsullaryny köpräk öndürmeli. Olar hem tarşyk berşim ýaly telekeçiligi mestirmegi howslandyrmak hem maksady bilen iqtisadiýatyň hem hususy boýdugyny hem döwlet gollawyny bermek boýunça nowatda hem çäreler taýýarlamak. Keçen orta telekeçiligi aýratyn hem siýagatçylyk iş bilen meşgul bolan kärhanlaryň maliýe maddi enjamyna taýdan ýardam bermek hem gözegini tutmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Mehmedow gözükçüge diýen düzümlerinde şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne şansylylar münasibetli dörejilik bäsleşikleri, medeni şäherler, sergiler, duşuklar, wagt nesihat işleri, täze deskalaryň açyş dawrlary geçirdi. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugyna ýylyň başyndan bäri önüme öndürmeň meýilnamasy 115,19 götürüm ber jaýdyly. Döwlet maksatnamalaryna medeniýet ulgamy üçin meýilleşdirilen şäherleri üstünlikli amala aşyrmak boýunça zeruri işler ýerine getirildi. Şeýle hem hatabatyň çäklerine ýurdumyzyň dürli gurlarda gadanýan ägir tuly üstünliklerini giňden beýan etmek boýunça köpçüliklerin habar berişlerine ýerine getirilen işler dünýäniň öňdewarjy tejribesini işiň ornaşdyrmagyň mümkinçilikleriniň peýdalanşy barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Mehmedow kagazda çykarylýan gazet jurnallary indi elektron görnüşine çalışmagy işin dowam etmeli. Bu urda zirurem hünärmeler taýýarlap redaksiýalaryň işgär wezipe sanawyny keskitlemeli.
şeylem. Mühim vazife olan sağlık saadeti geçmek boyunca hem alıp baran işleri beyan etmeye hem devam etmeli. Tomuz din jarşylar maly köpçülükün hawar berşem teristlerlerine hazam bir çağlar yani yaşlar üçin bir gyzykly hem gepleşikler köprek taýýarlamaly. Garaşylyň 30 ýyllyk şanly bayramy Türkmenistan parahasylygynyň şmaň watan diýilip aglan edilen ýyllanmaly çäreleri geçirmek hem işlediň üs merkezinde bolmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Gelin Ýazyw gözegçi edýän düzümlerini şu ýylyň geçen 5 aýyna ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Degişli döwürde ýaş netli watançylyk ruhuny terbiýelemek görelgilerine esaslanýan okuw terbiýeçilik işlerini kämilleşdirmek boýunça çäreler amal aşyryldy. Ýurdumyzyň bilim idaralary üçin okuw kitaplarynyň we okuw gollanmalarynyň 70 ýaş görnüşini eşredildi. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleri hemde orta mekdepleriň okuwçylary halkara ders beýasçyklaryna üstünlikli çykyş etdiler. Asabat döwrüne halkara guramalarının wekilleri bilen birlikde alim bilim meseleleri boýunça okuw hemde alim maslahatlar ýokary derejede geçerli. Şeýle hem ýurdumyzyň bejerçi ýöňler şeýdarlaryna kesellerin öňüne almagyň we bejermegiň täze surlaryny amaliy lukmançylyga ornaşdyrmak boýunça toplumlaryň çäreler dowam etdi. Talygy öreşligimiň maddi enjamyň binýadyny munun meýlekde pugtyrandyrmak maksady bilen ýokary tezlikli dünýä ýüngüne laýyk gelýän häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpsünedilen lukmançylyk dikuçarlary halkyň hyzmatyna berildi. Döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýaşlar baradaky döwlet siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak, üsüp gelýän ýaş nesli sport söýmek, dähmete hormat goýmak ruhuny terbiýelemegiň bütüni ulgamyny kämilleşdirmek, kesellerin öňüne almakda beden terbiýanyň we sportyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak maksady bilen dirүү şertleri düretmek boýunça degişli işler geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Gelin ýaly. Näme? Häzir okuw ýyly tamamlandy. Şoň orada ýokary orta hüner okuw mekteplerine giriş emtinalaryndan başga da täze okuw ýylyna gowy taýýarlyk görmeli. Ýokary orta mekteplerine ýeňil hemde düýüpli awatlaş işlerini hökmany geçirmeli. Din jarşym taýýarlyş merkezlerini çağıran hem tomutky din arasyn hem talabalar guramaly. Ne hükümetin bilim işgärleri bilen boljak maslahatdan hem düýüpli taýýarlyk görün. Bir maslahat biz bilim ulgamyna geçirijek nowatdaky özgertmeler bagly hem soraglary sereder. Bir çärelerin ähline gowy taýýarlyk görmeli hem ýokary okuw mekteplerine giriş sınawlaryna jemgyýetçilik hem gözegçiligini üpçün etmeli. Ähli mekteplerde fan ulgam boýunça täze okuwlary guramaly. Bu urda hem Alamlar Akademiýasyna esas hem orun degişlidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredew şu ýylyň 5 aýynda Daşary işler ministrligi tarapyndan geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Garaşda da bitarap Türkmenistanyň daşary syýasy uruny ýygdyrly amal aşyrmak, döwlet başlarymyzyň ýöňde goýan geziplerini durmuşa geçirmek maksady bilen degişli işler geçirildi. Halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde ýokary derejedäki öýdary saparlar, duşuklar we gepleşikler aýratyn orna elýär. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň taparda bolanlyklary bellenildi. Asabat döwrüne Sanly Omarkaly Türkmenistanyň prezidentiniň Owganistan Sam Respublikasynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň duşuklary geçirildi. Milli lidermede iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine, türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň maslahatyna, Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş meseleleri boýunça ýokary derejeli maslahatyna gatnaşdy. Ýylyň dowamynda Türkmenistanyň prezidentiniň daşary döwletleriň başçylarynyň bir näçesi bilen telefon arkaly gepleşikler geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ury boýunça ýygdyrly maslahatlaşmalar geçirildi. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ministrler derejesindäki nowatdaky duşugy hemde Merkezi Aziýa Hytaý ýurtlarynyň daşary syýasat idaralarynyň ýol başlarynyň ikinji duşugy rolly. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny giňeltmek boýunça ýygdyrly çäreler geçirilýär. Asabat döwrüne iki tarap bilen hökümet ary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerini nowatdaky duşuklar, daşary ýurtlaryň işewur toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Meredew
Yurdumuzun hem daşa yurtlarının, hükümet vekilliklerinin halkara saparlarına düýüpli hem tayarlanmaly. Garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk ýubileyine, yurdumuzun hem ýeşilik hem bir taraplyk bayramyna bağışlanan halkara maslahatlaryna hem beýleki halkara hem çärelerine gowy taýýarlyk görmeli. Egerde koronavirusdan bagly ýagdaý mümkinçilik berse, onu 12 dekabrda geçirecek ähli bayramçylyk çärelerine gatnaşar ýaly diplomatlaryny çağırmak meselesine de seyretmeli. Hemen diýip bolşýarlyk bayramçylykdan soň olar bilen duşuk hem geçirmeli gözüňde tutýan hem bir duşukdy. Daşary siýasatymyzda bir ýakyn näwrde çözülmeli. Soraglary hem öňde durýan wazifeleri de seyreder. Häzir şeýlemen sowda ykdysady we almy tehniki hyzmatdaşyk goýunça bilelikdäki türkmen täjik hökümetdara toplarynyň türkmen bölüniň düzümini hem tasdiklamak hakynda hem karara da gol çekýär. Hormat prezidentime de degişli resminama gol çekip, onu Sanul Gomarkaly vice-premier uğratdy. Soňra döwlet başlarymyz meclise gatnaşyra gildenip, şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining ağlarları. Meclisimizi cemlemek bilen ýagny şu ýylyň geçen 5 aýynda alyp baran işleň netijeleri dünýä ykdysadyatyndaky çylçyrmy ýagdaýlara garamazdan döwletimiziň depkinli hem ösmegini dowam edýändigini görkezýär. Men bilen daşary tiýatymyz olar ýaly Birleşen Milletler Guramasy hem beýleki halkara guramalar bolan Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý hyzmatdaşyk guramasy, garaşa döwletden arkalaşy, ykdysady hyzmatdaşyk guramasy bilen hem giň gerimli hyzmatdaşyk etmäge gönükdirler. Ýurdumyň ykdysadynyň ötüşinde gazanılan depkin durnukly saklanýar. Bir kabul eden ähli durmuş hem maksatnamalary üstünlükle durmuşa geçirilýär. Hökümetimiziň hem halkymyzyň guramaçylyk hem iş netijesinde ýurdumyzda jemi hem içerki önümiň ötüşi geçen 5 aýyna 6,1 götürüm meşhurdy boldy. Näsenagat defalary, ýaşaý jaýlary, çağlar bağları, mektepler, dukanlar, beýleki defhalar hem belinen meşhurdy gurulup ulanmaga berildi. Kabul edilen meýlanmalarymyza laýyklykda energiýa serişdirmeli, dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýolu bilen ýermek hem siýasaty üstünlükli dowam edýär. Hormatly minister kabinetining agzalary bir şeýle üçin umumy wazifeleri kesgitdi. Endi bir wazifeleri bir gyşarnykly ýerine ýetirmegni gazanmalydyr. Men belli geçmeýäli biziň esasy wazifemiz halkymyň ýaşaýyşyň durmuş derejesini has hem gowlanylmakdan awaratdyr. Şoň üçin hem siz ýuly aýyna ähli welaýatlarda saparda bolmaly, galla gurugynyň hem alyp baryşyny, durmuş hem maksatnamalaryň hem amala aşyryşyny ýerine hem baryp görmeli. Ýuly aýyna hem minister kabinetining hem giňişliň bir mejlisini geçirmäge hem häzirden taýýarlyk görüp başlamaly. Men bir mejlisde şu ýyl 6 aýyna hem alyp baran işleň hem netijelerine Äserde hem ykdysadyýatynyň ösüşini serjerip ýol başlaryň alyp baran işlerine de bir baha berer. Näse gödökçilik edýän puwdoklaryňyň we ulgamlaryň ýol başlaryň bilen maslahat geçirirler. Maslahatda geçen 5 aýda alyp baran işleň netijelerini aýal maslahatdaşar. Sanly Ulgamarkaly'e geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Minister kabinetiniň agzalary biz şonuň bilen Sanly Ulgamarkaly minister kabinetiniň mejlisini geçirip gutarýar. Men esasy
Geriyinle bir can sağlığını, maşgala vadançılığını, bir karar vatamının bundan beylekte güllap etme uğrunum alıp barayan işlerinde dengem ulu üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi nämetlen tanşadyas. Türkmenistanyň Täjikistan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy munun beläge sürmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nämelerinde söwda ykdysady we ilmi-teknik hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen Täjik hökümet aratypyrynyň Türkmen böleginiň düzüme tasdiqlandy. Häzir bolsa hormatly prezident bilen garaşsyz hemişelik bir Türkmenistanyň daşky uşagy gorumak ulgamynyň işgärlerini iweren gutlaw bilen tanşadýas. Hormatly daşky uşagy gorumak ulgamynyň işgärleri, edil watandaşlar. Sizi ýurdumyzda Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagyny watan ýerip alandyran ýylda giňden bellenýän daşky uşagy gorumanyň bütün dünýä münasibetli tüý sürekden otlaýan. Tebigaty urun söýgü Türkmen halkynyň durmuşynyň däpde sorlaryny hemem medeniýetiniň içinden erşarga şolup geçýär. Mehriban watanymyzyň gözel tebigatyna aýoğly çemberleşmek, ony goramak ýürelgleri halkymyzyň aňyna urnaşyp, ekologiýa meselelerini oňun çözmegiň öz boşly täýärlerini kemal ýetiripdir. Ýurdumyzyň bedew wady bilen ösmek hemem halkymyzyň arasy daşky uşagda ýaşama urna geçirilýän taryhy özgörtmeler, edil diýarmyzyň gözel tebigatyny gorap saklamagy, oňy ösümlik hemem haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmagy, şeýle-de almat haýdan giň işleýän öwrenmäge uly mümkinçilikler döredýär. Berkarar döwletimizden bagtýarlyk döwründe garaşdyrmydan şanly 30 ýyllyk bayramynyň belenilýän ýylynda Türkmen halkynyň milli gymmatlyklary täze öwüşgünde hatam dawarlanýar. Edil watandaşlar, daşky uşagy gorap saklamak ulgamyny ata-babalarymyzdan gelýän milli däpde sorlanmady bugünkü güni hatam kemilleşdirilýär. Ýurdumyzda her ýylda geçirilýän ähli halk bagy ekmek dawarlary, ýurdumyzyň bagy we sanlygy öwrünmegine, hemem halkymyzyň gözel tebigatymyza bolan söýgüsiniň artmagyna uly ýardym edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyna hemem milli tokoy maksatnamasyna öňde bolan wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak, gözel tebigatymyzy aýogly saklamak boýunça döwletimiz tarapyndan maksatnamalaryny işlere aşyrylýar. Uly maksatlary nazarlayan bu işleň netijesinde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň daş döwrüne hemem welaýatlarda tokoy zorluklarynyň çäkleri barha giňelýär. Hadar diňdeniň temiz howaly kenaryna dürdilen awada milli täýäkçilik dolugunda ýerleşmemiň hemem daşary ýurtly mehmanlaryň diň jalmagy, bu ýeriň öz boşly tebigy aýratynlyklary bilen tanışmak üçin ähli mümkinçilikler dürdiler. Garagumyň jümmüşine dördilen Altınasır Türkmen köli, Garagum sehrasynyň ösümlik hemem haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmagy, şeýle-de tutuş debitini ekologiýa ýagdaýyny goýlandyrmagy oňoýly täsir edýär. Berkarar watanymyzda daşky uşagy gorumak ulgamynyň kanunçylyk binýadyny hasam berkitmek hemem kemilleşdirmek boýunça da netijeli işler alyp barylýar. Bulugunda herekete diýen kanunçylygyň kemilleşdirilmegi, ýurdumyzda ekologiýa hemem daşky uşagy gorumak boýunça halkara maslahatlarynyň ýygydyly geçirilmegi döwlet ekologiýa syýasatymyzyň üstünlikli amala aşyrylýanynyň aýdyň subutnamasy. Edil watandaşlar, garaşy Türkmenistana daşky uşagy gorumak babatda umumy adamzat bähitli içeri we daşary syýasaty alyp barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşagy boýunça konwensiýalarynyň 14-şysyna goşuşmak bilen ýurdumyzda durnukly şuwatda dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne goýulan meseleleri çözmäge düýpli çemereşýär. Bu urda bize Birleşen Milletler Guramasynyň üsüş maksatnamasy hemem daşky gurşagy boýunça maksatnamasy, azyk we owy hujurlyk boýunça guramasy, bütün dünýä ekologiýa ganaty, araly halat etmegiň halkara ganaty, Merkezi Aziýanyň sewitleýin ekologiýa merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýeti ýaly köp sanly halkara hemem sewit guramalary bilen ýygyderli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Şeýle-de ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen täze başlangyçlar bilen çykyş edýär.
Türkmenistan Birleşen Milletler Guramatynyň Baş Assambleýasynyň mejlislerinde durnukly şoňşa ýokary derejedäki maslahatlarda daşgy şowy gorap saklamak, su energetika serişlerini aýogly peýdalanmak, hemem ady howpsuzlygyny üpçün etmek, tebigy betbagyçylyklaryň töwekkilçiligini adatmak boýunça başlanýyşlar öňe sürdi. Birleşen Milletler Guramatyna agda ýurtlar tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlarynyň ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilmegi biziň bu döwre başlanýyşlarymyzyň iş ýüzünde öz beýan tapýanyna dol şaýatlyk edýär. Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan howanyň üýtkemi boýunça täze halkara alalaşygynyň Birleşen Milletler Guramaty bilen araly halat etmeň halkara ganatynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly kararnamanyň Hadaryaky döwletleriniň başçylary tarapyndan birnäçe alalaşyklaryň kabul edilmegi, garaşy döwletimizden halkara derejesinde öňe süren teklipleriniň kemem başlanýyşlarynyň dünýä jemgyýetçiliginde giň golluk tapýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly daşgy şowy goramak ulgamynyň işgärleri, ýedi watandaşlar. Sizi daşgy şowy goramagyň bütün dünýä güni bilen ýene-de bir gezek tüy sürekden gutlayan. Size berkcan sağlık, maşgala avadançylygyny hemem berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe barha gülläp ösýän ýurdumyzyň gözel tebigatyny gorap saklamak urunnaky ihlasly hemem tutan ýerli zähmetiňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Yurdumuzda 4-nji iýunda gallar ona badalyk berildi. Edermen gallaçylygyň ihlasy zähmet netijesinde şu ýyly yurdumyzyň guraýatlaryna buğdoýyň bol hasaly ösürilip ýetişdirildi. Milli ýurdumyzda sanly urgum arkaly 2-nji iýunda geçirilen eş masalyny berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe Türkmenistany owy hojulygyny ösürmek boýunça toplumlaryň şäherleň amala aşyrylýanyny bilemek bilen gallar ony ak pata berdi. Yurdumyzyň ahal Leva ve Marola ayetlerine suyunun 4-nji iýunda Balkan hem da şol vilayetinde olsa 11-nji iýunda gallar onu hem başlamagy ak pata berýär. Hem diýip bolşak hem hormatly ýaşlarymyzdan bolsa gallar onu hem bismillah bilen başlap bermekden hem oly hormat bilen haýyş edýär. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan ýylyna Mehriman Akadamyň ak patasy iltiýarly ýaşularyň bismillah bilen bugün köwüne galla uragyna badalygy bermek çäresiniň ilkinji dawarasy ýani o şegerdiň medeniýet öýündäki maslahatlar maşlany. Onda çykyşdan ýurdumyzda şu ýyly akally gallaçylaryň türkmeniň ak buğdoýynyň bereketli hasyny ösürip ýetişdirendiklerini, onu gysga wagtda ýetkizip ýonamagyň şuň köwüniň gaýra goýulmasy wezipetsigini aýdyldy. Soňra ýani o şegernäki milli ak buğdoý muzeýine gedelenç kuruldy. Ulayta galla urana bismillah etmek dawratyny adnazylar soňra bu çärenin geçiljek ýerine ak buğdoý etrawynyň awadan daýhan birleşiginiň ak ikindi meýdanyna geldiler. Bu ýerde dawratnazylar dili tenali iltiýarly ýaşularyň baş bolmagyny, adymy hem müdümi ahal ýaýlasyny bu ýyl kışany ýylyň buğdoý uragyna bismillah etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilan mübarekan ve ente hayrul munzilin. Ediz Allah'ım Türkmenistan parahatçylygyň we öňsmaň watan ýylynyň bu mübarek sehetli gününde hormatly Hazar kadamyzyň galla uragyna beren ak patasyna ruhlanyp galla uragyna girişýän bereketli ahal welaýetimiziň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ediz Allah'ım özüň gallamyzyň bereketine bereket goşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen ýetişdiren guş-gursak ak buğdoý dänelerini isripsiz ýygnap döwlet ammarlaryna tawsyryp galla borçnamalarymyzy uly üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli müýesser eyle. Goý dünýä dursun. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp bilen sepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun. Merdana türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun. Ediz watanymyz Türkmenistan dursun. Amin. Ya Rabbil Alemin. Allah. Harmanyňyza bereket, çäjiňize bereket. Soňra hatar duran kuwatly kombaýnar buğdoý uragyna köpçülikleňe ýertiler.
Sonra kuwatly galla orucu kombaynlara nowat berli. Aňarsına bersine göz etmeýän görsem gözüňi dokunurýan bugdoýly meýdanyna kombaynlaryň sağlaşly obady ruhy dünýäni galkyndyryp, ırsgal bereketli, esletli zamanamyz üçin Mehriman Akadamynyň adyna aýdylýan alkyş sözleri kalplara dolly. Bir yerde kuwatly kombaynlaryň sağlaşly işlemekleri netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgorsak altynsaw däneleriň ilkinji tonalary peýda boldy. Doýgun goşgorsak dänelleri synanyňda gallaçy Babaday hanlaryň arly ýylky azabanyň ýene topraga ıhlatynyň ýerine düşen nusut namasyna gurlýar. Mehriman Akadamynyň Babaday hanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, ýokary öňdüjlikli tehnikalar, bol hasyl berýän tokum, dökün, suw we beýleki zerur zatlar bilen dol üpşin edilmegi netijesinde ahally gallaçy kärinçiler şu ýylda bol galla hasylyny kemale getirdiler. Galla uragyny gysga wagtda we ýetkisiz geçirmek maksady bilen bu möhüm işe hormatly prezident bilen Babaday hanlarymyza alyp beren kuwatly galla orucu kombaynlarynyň ýük awtoologlarynyň ençemezi bökdönşi ulanlar. Dawarada welaýatyň medeniýet we sunat işgärlerini çykyşlaryna ularyň berli. Bir ýerde ýokary kengde ýagnanan aýdymlar, tans we folklor topolarynyň çykyşlary merdany gallaçylarymyza bu ýysanjyň senatyna gurly. Olaryň belen joşgyn bilen ýerine ýetiren aýdym saýlaryna hormatly prezidentimizden parasatly başdanlygyna bede wady bilen öňe barýan güneşli diýarymyzyň ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň beýri daýhanyň rızkal döwleti bolan Türkmeniň ak buğdoýunyň hemde ýeni toprak bilen ykwalyna baglan Babaday hanlarymyzyň tutan ýerli dähmetiniň tarypy ýetirli. Dawaranyň gurulan ýerine hatara dikilen bezemen ak oýlaryň ýanyna nepi türkmen hallar düşüren meýdançyda dutarçylar topanyň şirn uwaly bagçylarynyň ustatlyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk haýdymsalary bu çäre milli uwuşgynçaýdy. Çärede gadymy Suudiýet gaty jykyryň görkezilmegi milli mirasymyza goýulan sarpanyň aýdyň nişany boldy. Zähmetsewer ata-babalarymyzyň aýkynly meýdanlardan ýygna bolan buğdoý hasylynyň emele gelen harmanlary eli bilen sowurmak ýaly has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzünde berja edilýän synnamak hasa täsirli boldy. Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gözetçilik gullugynyň şeýlede ýanyň howpsuzlygy bölüminiň uramany geçirilenmezligi hem işçiň käsete wesenni. Bir yerde vilayetin owa hoşulugyna daxily idara kärhanalaryň, owa hoşuluk tehnikalarynyň, buğdoýyň köp hasyl berýän tokumlarynyň ösümliklere, ziyan merjilere garşy unanylýan ferişdeleriň, çörek we çörek önümläriniň sergileri köpleriň ünsüni özüne çekdi. Buğdoý oragyna geçilen meýdanyna sege salymda täze buğdoý hasylynyň dolan kombaynlaryň ýükü, galla daşamaklygy ýürütülýän awtoologlary goýulyp, ilkinji galla hasyly bilen galla kabul ediş nokotlaryna sary ýoly düşmekleri ajaýyp görnüşler emele getirdi. Ruhawat galla önümler kärhananyň derwezesinden uly dawara bilen giren ak buğdoýly ulog kerweniň bu ýere getiren täze hasylynyň agramy çekildi. Bu ýerde häzirki zamanyň kämil injamlary we tehnikalarly üpşin edilen barlykhanada buğdoýyň täze hasyly gözden geçirildi. Dawaranyň dowamyny atlanjylar hormatly ýaşullar bilen bu uly kärhananyň önümçilik toplamyna buğdoý hasylynyň gaýtadan işlenişiniň ýagdaýy bilen iş ýüzüne tanış boldular. Kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalar oturduran önümçilik bölümlerini buğdoý hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hili un, unas, çörek we çörek önümleri bu ajaýyp görnüşli synan ileşlemizde ýatdan çykmajak täsir galyrdy. Bir yerde täze hasylynyň ilkinji tonalarynyň tawsylmagyna başlanyp guralan dawarada sunugat işgärlerini çykyşlary dawaranyň baýramçylyk ruhyny hasa belende götürdi. Onda bu ýysançlaryň ýerine ýetirilen anlatlara ýaňsalan aýdym saýlarda, tanslarda hemde folklor çykyşlaryna bede wady bilen öňe barýan ata watanymyzyň, milletiň arkadagy hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt bäxtwetli sahawatly işleriniň bereket çeşmesi bolan ak buğdoýyň wasfy belenden ýetirildi. Orak mögteminiň ilkinji gününde buğdoý oragyndan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak, ýyzy süre bolsa, gije gündizden sürüm işlerine girişilmek bolsa, vilayetde geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hut şu gününe edilýäniniň gowunurjy guwanamasy boldy. Harmanyň da bereket. Ahal vilayetiniň Edirmen Babaday hanlary. Men Ahal vilayet Göktepe tarapyndan şäherçiniň ýaşaýjy Kakabay söýünüp. Häzirki wagtda gallaçy Babaday hanlary düşün iň jogap bäli mögüm buğdoý ormuna başlanýar. Hormatly prezidentimiz Atababa däpde surumda eýerip bu döwletli işiň bysmyllatyny etmekligi hormatly ýaşulary tawsyryp ak patasyny berdi. Raýatlarymyň asuda bagtyar durmuşda ýaşamagy ihlas bilen işläp ene toprakdan bol hasyl almaga döret beren mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza köp hawatlar aýdýar. Hormatly prezidentimiz jany sag, ömür uzak tutýan
tutumlu işleri elmeden aravaşlığı versin. Harmanına bereket. Ahriman arkadamı. Harmanına bereket edirmen Babaday hanlar. Mehriban arkadamydan ak pata vermegi il tarpaly ýaşullaryň bismillahi bilen galle oraguna başlamak barada beren tawsira goýunça Lewat welaýatyna da tejribe maslahaty geçirilip galle oraguna bagdalygy berildi. İlki bilen owa goşuluk işgärler üçin ören wajyp we jogapkärli mögsümde öňde duran möhüm wezipeleri durmuşa ornaşdyrmak, galle oragyny gysga wagtda ýetkisiz we guramaşylykly geçirmek boýunça Lewat welaýat häkimligine maslahat geçirildi. Maslahatda galle oragyny ýokary guramaşylyk derejesine geçirmek, oň üçin döredilen ähli şertlerden ýerlikli peýdalanmak, arkada prezidenti bilen alyp beren ýokary öňdürjilikli, kuwwatly galle ýygnaja kombaýnlaryny bökdönşik we netijeli ulanmak ýaly wajyp meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Soňra galle oranyň tejribe maslahaty Çerji we Turanyň Watan Daýhan birleşiginiň bogdoýly meýdanlaryna dowam etdirildi. Bir ýerde aňyrtyna wärtine göz etmeýän rızgal bereketli peller, arkada prezidenti bilen Babaday hanlarymyza alyp beren kuwwatly galle orji kombaýnlarynyň galle hasylyny watan harmanyna daşamak üçin niýetlenen awta ulaglaryň uzyn hatarlary töwerege aýratyn gözüllik çaýyp, owa adamlarynyň gahrman ýakadamyda bolan bu ýsonjyny hasam artdyrdy. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi anzilni munzila mubaraka wa anta khayrul munzilin. İzid Allah'ım Türkmenistan parahatçylygyň we onasman watany ýylynyň bu bayram aýynyň ana gününi haza arkadağımyzyň galle oragyna beren ak patasyndan ruhlanyp galle oragyna uly ruh welentlik bilen guramaşylykly işe girişýän Lewat welaýatymyzyň zähmet söýür halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallaçy daýhanlarymyzyň galle orok mögsümi gutly mübarek bolsun. Goý dünýä dursun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir wese jemläp beren sepkitli alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun. Merdany halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun. Zan watanymyz Türkmenistan döwletimiz dursun. Amin ya rabbil alamin. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanymyza bereket, şäherimize bereket. Hormatly prezidenti bilen Babaday hanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, dökünsi we beýleki zerur bolan şertler bilen dol üçin edilmek netijesinde Lewaply gallaçy kärinçiler şu ýylym gallanyň bol hasyny kemale getirdiler. Galle orany gysga wagty we ýetkisiz geçirmekli üçin welaýatda zerur bolan ähli şäherleriň görlendigini bellemek ýakynmydyr? Arkada prezidentimizin dünýäniň iň ösen döwletlerinden Babaday hanlarymyza alyp beren kuwwatly kombaýnlarynyň öňdürjilikli we bökdönşiz işlemekler üçin şeýle-de ýygnalan galle hasyny kabul ediş nokatlaryna bökdönşiz daşalmak üçin zerur bolan ähli şäherleriň görlendigini bellemek möhümdir. Bu olsa 130.000 hektar ýere ak bogda ekip ondan 310.000 tonna galle hasylyny almaklygy meýilleşdirilýän Lewaply Babaday hanlaryň ardyly maksatlaryna ýetjekdiklerini önemli berkidýär. Giňeş maslahatda welaýata polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň we ýol gödäwçilik gurulugynyň işgärleriniň orok mögsüminde ýangyn howpsuzlygy we ýol kereketiniň kadrlaryny berja etmek boýunça anyp barmaly işler barada geçiren maslahat şäherleri täsirli boldy. Bir ýerde medeniýet we sunuda saatlarynyň çykyşlaryna da giň gerim berli. Gahrman akademiyanyň başda durmagyna garaşdyr. Hemişeli bir tarap diýarymyza ýetilýän bilen sepkitler, döwletli döwrany wesenýän artgal bereketli türkmen dünýäsi, türkmen topragynyň gudraty bolan ak bogdaý barada ýerine ýetirilen aýdymlar, esletli zamanamyň sinasy bolup alyslary ýaňsarly. Hataradykilen agoýlaryň töweregine gurnulan ekin meýdanlaryny suwarmakda ören uly ähmiýeti eýi bolan Jakar çeşme suwly goýu bilen tanışmagam. Oňatmazlarda ören täsiri boldy. Bu ýerde gurnulan hareketme wagty dinç almaklygyny ýetlenen meýdan düşülgesi, bagşa sadanlaryň çykyşlary, ýaş suratkeşleriň çekýän suratlarym bu dawra aýratyn rewşaýdy. Kuwwatly kombaýnlaryň bereketli bogdaý pellerine sağlaşyk işlemekler netijesinde goşgorsak altyn saw dänerleriň ilkinji tonlary peýda bolup, olaryň ýürüten ýetlenen awta ulaglary goýulýan pursatlary artgal bereketli zamanamy üçin gahrman ýakadamyda bolan çeksiz hoşallyk duýgularyny kalbyňa dolurdy. Soňra Mehriman akademiyanyň alyp beren awta ulaglarynyň uzyn kerweni şu ýylyň galle hasynyň ilkinji tonlaryna ýükün tutup galle kabul ediş bölümine ugrady. Türkmenawadyň galle önümler kärhanasynda ak buğdaýly kuwwatly ýük awta ulaglarynyň kerwenini milli däplerimize görä hormatly ýaşullar, mehrim eniler, medeniýet we sunugy işgärleri garşy aldylar. Bir ýere ýygnanan bagtyar raýatlarymyň şowkuryny el çarpışmalary arasynda ilkinji buğdaý hasyly watan harmanyna tawsyrly.
Dawaral çehrede çykyş edenler dördülen şertler mümkinçilikler üçin Mehriban akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde medeniyet bolsun goda suwatlarynyň ýaýwanlanan daýhançylyk kärni janlanýan edebi saly kompozisiýasy, rysgal bereketli, döwletli döwrany zamanamyzy Mehriban akadamynyň mukaddes ýörelgilerini wasp edýän belenten ýanglanan aýdymlary, tansy folklor toparlanyň joşgyny çykyşlary, esleti döwrümizden ajaýyp kesip bolup, bugünkü toý dawaratyna aýratyn bezek berdi. Ýokary ukanatlygy beslenen dawaralardan soňra ýaşy neslin wekilleriniň Türkmenawadyň Galla Önümler kärhanasyna Galla Orogynyň başlanmagy bilen Galla Oro mögsüminiň bu ýere gelen täze hasynyň döwrewap enjamlarda işlenişine, çörek önümleriniň sergisine buýsan işlen etmeklerde aýratyn tolgunlygy boldy. Tejribeli kärinçileriň lewap bolan taryh we ülkany öwrenş muzeýine eden gelenişlerem täsirli boldy. Dukanlarymyzda Türkmeniň ak buğdaýynyň unundan taýýarlanan çörek önümleriniň bolçulugy, desterxanlarymyzyň melemizlik çörekden dolup durmagy, rysgal bereketli bagtyar zamanamyzyň buýsunlurjy hakykatydyr. Ýere gelenine Galla Oroga geçirilen meýdanlary badawat samandan arasalamak we arasalanan ýerlerde inniki ýylyň hasyly üçin sürüm işleriniň geçirilip ýerleri täze mögsüme taýýarlamaklygy giýje günnüligiň esasy badawat amal asyrlýanyňam belli geçmek möhümdir. Harmanyňda bereket. Zähmetýär Lewaply Babaday hanlar. Men Lewap vilayatynyň Hojambaz etrawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Joronobatov. Bugün toýlary ulaşýan ýurdumyzda ýene-de bir mukaddes günleriň biri. Onha hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen ruhlanan Lewaply Babaday hanlaryň ýaşullarymyzyň gatnaşmaklaryna çärjiw etrawynyň watandaýhan birleşiginde döwletli maslahat geçirilip Galla Oragyna badalga berildi. Hormatly prezidentimiziň owa adamlary, olaryň eşretli durmuşda ýaşamaklary, halal zähmet çekmekleri, bol hasyl almaklary barady edýän taýsyz tagallalary Babaday hanlarymyzy hatda galkındyrýar. Bu goldowlar üçin zähmetýär Babaday hanlarymyz gahrman arka dagymyza tüýt direkden çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Türkmen halkyna bagtyar zamanany, rysgal bereketi, döwletli döwrany bagş eden hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, ruwaşlyklary beslensin. Şäjiňizde bereket, gahrman arka dagymyz, harmanyňyzda bereket, edermen Babaday hanlar. Mara welaýatynyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň bir gyzgylanyň döwür bolan buğday orogyny başlanmagy münasibetli. Elki bilen welaýat häkimliginde ýürütme maslahat geçirildi. Maslahatda welaýatyň agykyny meýdanlaryna daýhan ahlasy bilen ýetişdirilen bereketli buğday hasylyny gysga möhletdi. Ýetkisiz ýygnap, döwlet harmanyna taşyrmak boýunça öňde duran möhüm kemem gaýry goýulmasy wazipeler giňden ara anyp maslahatlaşyldy. Dagara gatnaşanlar Mara welaýat taryhy we ülkany öwrenş muzeýine gelenç edip, bu ýerdäki taryhy gymmatlyklary bilen gyzyklanma bilen synetdiler. Soňra maslahatda gatnaşyjylar welaýat derejesinde Galla Orogyna girişilýän ýer bolan Wekil Wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň gallaly meýdanlaryna bardylar. Welaýatyň iň hormatlanýan ýaşullary daýhan ahlasy bilen kemali getirilen Guşgorsoq ak buğdaýly meýdanyň gyrasyna baryp Bismillah bilen Galla Orogyna başlap berdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilni munzalen mübaraka ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, ilziýlagly ýaşullarymyzyň edýän dilek dowalarynyň hormatyna, bu mukaddes sähetligini, gahrman hacı arkadagymyzyň Galla Orogyna beren ak patasyndan ruhlanyp, Galla Orogyna girişýän Mara welaýatymyzyň zähmetseýär daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nın ödü bereketini berip, Guşgorsoq ak buğday dänelerimizi isripsiz ýygnap, döwlet ammarlaryna tawsyryp, Galla borçnamalarymyzy ul üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle. Goý dünýä dursun. Ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepbitlere arıp barýan gahrman hacı arkadagymyz dursun. Goý dünýä dursun. Gujur gaýratly, merdana, zähmetseýär türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket. Çäjiňize bereket edermen Babaday hanlar.
Soňra şuňky dagara gatnaşyjylaryň şatlyk şowkuny bilen gahrman arkadamyzyň dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürjülerinden satyn alyp beren kuwatly hemem ýokary öňürjülükli däni orji kombaynlary herekete girdilip, şu ýylyň bugday orogyna guramaçylykly ýerşildi. Döwletimiziň iň iri gallaçylyk sebitleriniň biri bolan Mary welaýatynyň gallaçylary geçen ýylyň güýdünde 170 000 hektar meýdany bugdaýyň welaýatyň toprak hemem howa şertlerine ýokary hasyl berýän. Kesellere durnuklu görünüşlerini ekip, ak buğdayın hasılını östürüp yetiştirdiler. Türkmenistan parahatçılığın ve anaşman watan ýylynyň gally orogyna, welayet owu hujuluk önümçülük birleşiginiň welaýetin etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalarynyň däni orji kombaynlarynyň 500-den köprägi gije günüň dowamyna bökdönçsiz işlediler. Şu jogapkärli mögsümni ýygnalýan hasyly meýdanlardan kabul ediş merkezlerine bökdönçsiz daşamakdy. Mara Awtolog önümçülük birleşiginiň beýleki awtolog kärhanalarynyň awtologlarynyň, şeýle-de hususy awtolog serişdeleriniň 2500-den köprägi ulanylar. Mara welaýatynyň Ussat gallaçy daýhanlary watanymyzyň galla harmanyna 345 000 tonna goşgursak ak buğday hasylyny goşmaklygy aýdyn maksat edinýärler. Welayet owa senagat toplumynyň edara kärhanalaryň önüren dürli azyk, çörek, gök, bakça we miwe önümleriniň bu ýerde guralan giň sergisem dabara gatnaşýanlarda aýratyn täsir galardy. Amaly haşam sunuwatynyň nepis işleriniň, muzey gymmatlyklarynyň, haly önümleriniň, daýhançylykda ulanylýan iş gurallarynyň bu ýerde gurnalan baý sergisem özüniň köp uşgunlygy bilen hemmeler haýrany goýdy. Saýlama aýdym sad, tans, halk dörejlik toparlarynyň bagşylaryň ýerine ýetiren aýdymlardyr joşgyny tanslary dabara gatnaşýanlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gazgyn garşalyny. Daş towra ýaňsalan şirni wada çykyşlarda her güni ajaýyp ösüşlerdir özgürüşlere beslenýän baky asuda, erkany watanymyz, bereketli topragymyzdan dur önürýän gallaçy daýhanlarymyzyň pek zähmeti, gahrman arkadamyzyň alyp barýan, il halk, döwlet hemde bütün adamzat behwitli, beýik hem tutumly işleri giňden wasp edildi. Dawaranyň dowamyna Mary welaýat polisiýa müdirliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň gally orogyna gatnaşýan mehanizatorlar hemem awtologlaryň sürüjüleri bilen wagt nesihat şäresini geçirdiler. Üstü buğda ýükli awtologlar kerwani welaýatda döwrüwap gurulan köprülerden gahrman arkadamyzyň welaýat merkezi Mar şäherine gorduryp beren Kaşan hemem Gorkany binalarynyň gapdalyndan geçip Mary gally önümleri kärhanasyna geldi. Garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan ýylyna ýetişdirilen ak buğday hasylynyň ilkinji tonalarynyň kabul edilip başlanylmagy dawara gatnaşanlarda şatlyk şowkun, şeýle-de ýokary ruh bilenlik döretdi. Welaýatyň medeniýet sunuwdy saatlarynyň aýdym saada çykyşlaryna giň orun berildi. Ýerine ýetirilen aýdym saatlar joşgyny tansar, welaýatyň zähmet adamlarynyň gahrman arkadamyda bolan şäksiz hoşallygynyň, şeýle-de alkyşynyň aýdym beýany bolup, belentden belent ýanglandy. Soňra dawara gatnaşan ýaşullar kärhanada saçaklarymyzyň rasgal bereketi bolan ak buğdaýdan ýokary kili unyň önürilişi bilen tanışdylar. Hormatly ýaşullar Türkmen galadaky un we unaş önümlerini önürýän kärhananyň ýokary tehnologiýaly önümçiligi we bu ýerde öz topragymyzy ösdürilip ýetişdirilen buğdaýdan un we unaş önümleriniň işlenip çykarylyşy bilen ýakynan tanyş bolýarlar. Welaýatda galla hasylyny ýygnalan meýdanlarda badawat buğday pahalyndan gyş üçin mallary ot taýýarlamaklyga, ýerleri sürüp gök bagça ekinlerini ekmäge taýýarlanmaklyga girişildi. Çäjiňde bereket. Mary welaýatynyň edermen gallaçylary. Men Mary welaýatynyň wekili Azraýatap Goňur Geňeşiniň ýaşaýdy Allah ýar. Gahrman arkadamyz 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we anansman watan ýylyny ösdürilip ýetişdirilen bol ak buğday hasylynyň ýygymyna girişmäge özüniň ak patasyny berdi. Gahrman arkadamyzyň beren ak patasynyň galkynyp ruhlanan Mary welaýatymyzyň il hilagly ýaşullary sähetligini bawadyhan ýar bolsun, Dawud peýgamber himayetkär bolsun diýip uly ruhy bilen tık bilen Bismillah bilen gallawlawyna girişdiler. Arkada prezidentimiň jan sag, ömrü uzak, belent başı aman bol, il wähwitli, ýurt hemde bütün adamlar ähmetli alyp barýan işleri elmedama rowaşdyr etlensin. Harmanyňa bereket, mähriman arkada prezidentimiň. Çäçiňe bereket, edermen gallaçy babadyhanlar.
Paytahtymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň hemme Türkmenistanyň Zenallar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelik dogramagyna arkadagly döwür awadan durmuşyň bünyada atly maslahat geçirildi. Maslahada işin häsiýet mahsus boldy. Maslahatlarda dinlenilen çıkışlardan altarışı ýaly öz başdaklygyny elan edip garaşsyz ösüş ýoluna düşen Türkmenistan taryhy taýdan ören gysga möhletdi. 30 ýylyň içinde asarlara barabar ýol geçdi. Garaşsyzlyk milli ýörelgeleri, asyl gözbaşlary ıgrarlykdyr. Halkara ösüşler milli ýörelgelerden gözbaşarýa, dünýä derejesi milli aňyetden başlanýar diýip maslahatda çykyş edenler beýlediler. Türkmen halky okumuş halk, edil şonuň ýalym döredüji halk. Milli mirasymyzda degişli köp sanly eserleri okanyňda halkyň gadymylygyna, medeniýetine, ananjyna hemde däp sorlaryna çoňur söýgü döredýär diýip maslahata gatnaşanlar beýlediler. Ma'lum bolşýaly arkada prezidentimiz milli mirasymyzyň tutuş adamzadyň durmuş tejribesi bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny hem işin altaga. Şeýlelikde eslerni halkyň medeniýetine öz beýany tapýan umumy adamzat gymmatlyklary türkmen halkynyň desurlaryny da aýdyň duýdýar. Olara asyllyk, terbiýelilik, mehmansöýerlik, agzybirlik we jewslik maksusdyr. Milli liderimiziň mehriban käbesi oglaba dejäniň durmuş ýoly, halkymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryna ıgrarlygynyň ajaýyp misallary. Ýakyna oglaba dejäniň ýerine ýetiren kurtösüniň muzey gymmatlyklarynyň hatyryna goşulmagy, türkmenligiň täze taryhy ýamyna ruhy taýdan hasam belende göterilmek üçin ygtybarly binýat bolup durýan beýik meden mirasymyzy çoňur öwrenmegiň, gorap saklamagyň hemde giňden wagt etmegiň zerurdygy baradaky asylly maksatlary özüne jemleýär. Bu arada maslahata çykyş edenler uly buýsun çilen bellediler. Arkada prezidentimizin alyp barýan siýasaty ýaş netli terbiýelemegiň asyly däplerini öňe sürge. Türkmenistanyň bagtyar we abadan durmuşda ýaşamak üçin şertleri döretmek şol siýasatyň ileri tutulýan uğrudur. Şunuň bilen baglanykda beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan baý, sadlaşykly ösen ýaş netli kemale ýetirmegi, eneliň sarpalanýan jemgyýetine maşgaly gymmatlyklarynyň berkarar bolmagyna ören uly serliýär. Maslahata gatnaşyjylar jemgyýetiň jewslik güýjüni maşgaly ýörelgesinden döwlet siýasaty derejesine çelip putulanyrgan, asylly hem gadymy ýörelgeleri münasip dowam etdirgen arkada prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat alymlar, Nurulsow ýurdumyň Gunaýtana we paýtaht Maşawatda 4-nji iýunda saat 20-den 5-nji iýunda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gurulunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna az bulut howa alyp Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 17-20 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenaryaky taraplaryna 23-28 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulut howa alyp Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus. Gündürtü gündür taraplarına 43 gradus çenli ysy bolar. Mar vilayatyna az bulut howa alyp Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 22-27 gradus maýl gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az kem bulut howa alyp Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az bulut howa alyp Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-28 gradus maýl gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Paýtaht Maşawatda açyk howa bolup Demiraltyk gulmasaran sekonto 9-11 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 23-25 gradus maýl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumda önce iýun aýynyň 5-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy başlaýar.
Edi vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreşik görünen möçörüniň hadadan 6 artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Passynyň howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasaly uragy inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşar, bu da günleri berk berjay etseňiz ýylyň islenip Passynda öz saglygyňy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa urun eri dileşer.